Ir turmak näme üçin beýle möhüm? Käbiriňiz ir turmak islemeýärsiňiz, şonuň üçin alyp bilmersiňiz. Ýa-da o wagtyň däl işin gutorandan soň ukla. Millionerleriň köpüsi irden 4'te oýanýar. Käbiriňiz daňdan sagat 4'üň nähili bolýandygyny bileňiz ok. Näme üçin 4'te oýanmaýan? Sebäbi ol wagt sen uyku bilen meşgul. Siziň hemmäňizden has ir turýandygyma inanýan. Biz ýadanymyzda däl işimiz bitenne ýatýas. Sen ol wagt gaýtala düğmesine bir näçe gerek basmak bilen meşgul. Bahana iň gowy sesdir. Trenlere. Eger hakykatdan ham dogruçul bolup bilsek, hatda käbirleriňiz ýerden 4'e çeli ýatmaýan. Eger dünýäniň beýleki ýerleri oýanmazdan öň turup bilsen, edil düşmanyňdan öň turanyň bolar. Işe has taýýar we başarjaň bolar. Özüňe gynanmagy beset. Galdyr kelläň. Durmuşyňy düzeltmek üçin jogapkärçiligi öz boýnuňa al. Ir sagat 4'te oýanýan şeýlelikde özüme şonuň üçin bir sebäbim bolmalydygyny aýtyp başladym. Etjek zadyňyz bar bolanda, söýmeli adamyňyz bar bolanda, turanyňyzda sabarsyzlyk bilen garaşjak bir zadyňyz bar bolanda, ir turup bilýän, 4 göz bilen garaşjak bir zatlary bar adamlar jaň sagatyna zerurlyk duýmalylar. Çünki olaryň başlamak üçin bir sebäbi bar. Eger dünýädäki iň gowy durmuşdan birine eý bolmak isleýän bolsaňyz, haýsy şertler boýunça ýaşaýan bolsaňyz boluň, ol ýere barmak üçin tölegleriňiz tölemeli bolarsyňyz. Adamlaryň durmuşda kim boljakdygyňyzy kesgitlemegine, ýol bermejekdiňize karar beriň. Durmuş bilen bagly bir kynçylygyňyz bar. Töwerek bilen bagly bir kynçylygyňyz bar. Olar barada bir zatlar edin. Eger durmuşyňyzda has köp erkinlik isleýän bolsaňyz, köprek tertip düzgüne eýe bolmaňyz gerek. Eger aňsat zady etseňiz, durmuşyňyz kyn bolar. Ýöne kyn zady etseňiz, durmuşyňyz aňsat bolar. Durmuşyňy nägilelik bildirip geçirmejekdiňe karar ber. Arz şikayet edýän biri hökmünde. Döretmek isleýän zadyňyz üçin jogapkärçilik çekýärsiňiz. Taňrynyň adamzady haýwanlaryň üstünden beren iň uly ukyby saýlamak ukybydyr. Has öndürüjülükli bolduğuňyz adaty günde 3 sagatyň içinde näçerek başarjaň boljakdygyňyz hakda pikirleniň. Eger şunuň bilen bar ünsüň berseň, ýetip gelýän synak üçin bir näçe bölümi öwrenip bilersiňiz. Takminan 150 sahypadan ibarat kitaby dol okap bilersiň. Dol beden teri bilen meşgullanyp bilersiň. Suwa düşmek we geyinmek üçin wagtyňyz bolar bu 3 sagatda. 3 sagatyň dowamynda kitabyňyzyň bir näçe bölümini ýazyp bilersiňiz. Eger kitap ýazan bolsaňyz. Meniň diýjek bolýan zadym 3 sagatyň içinde beýiklige bir näçe sagat ýakynlaşyp bilersiňiz. Epesli üstünlük gazanmak üçin. Ine şu ýerde sorag. Uklap nämeleri ýitirýärsiňiz? Hemme zady. Uklap nämelerden ýüze urýärsiň? Hemme zatdan. Uklap näme gazanýarsyň? Hiç zat. Uklap nämeni başarýarsyň? Hiç zat. Seniň näme pikir edýändiňi bilýän, özüňe näme diýändiňi bilýän. Ehtimal gyzyklanýansyň kim ýertirýär diýip. Gaty gowy. Tim Cook, Apple kompaniýasynyň baş direktory, ýertirýär. 4'te. Bob Iger, Disney'in baş direktory, ýertirýär. 4'te. Andrea Chung, Avonun baş direktory, ýertirýär. 4'te. Howard Schultz, Starbucks'ın baş direktory, ýertirýär. 6'da. Dwayne The Rock Johnson. Ýertirýär. 4'te. Ya sen näme? Haýsy wagtda oýanýarsyň?
Kımmatlı fursatları yitirýärsiň ve işlerini bitirmek için mümkinçiliklerini. Bahana eşdensin. Gün içinde yeterlik vaktim yok. Ya da adamların keşke has köp vaktim bolsady diýenine eşden olsaňyz gerek. Mening soragym şu: bar wagtyňyz bilen näme edýärsiňiz? As bolsa, eger yeterlik wagtyňyzyň ýokdugyny öňe sürýän bolsaň, wagt döretmek üçin näme edýärsiň? Az köp wagt öndürmek üçin haýsy ugurlary pida etmäge taýýarsyň? Hakykatda senin wagtyň bar. Ýöne muny akylly ulanmaýan bolmaňyz mümkin. Şeýle bolsa çakla. Elon Musk 24 sagady bar. Beyoncé 24 sagada eýe. LeBron James 24 sagada eýe. Warren Buffett 24 sagada eýe. Bill Gates 24 sagada eýe. Jeff Bezos 24 sagada eýe. Mark Zuckerberg 24 sagada eýe. Senem 24 sagada eýesin. Hemme günne 24 sagada eýe. Emma käbirleri beýleklerden has üstünlükli bolup görünýär. Sebäbini bilýärmi? Sebäbi wagtyň gadyryny bilýärler we wagtyň nähili möhümdigini bilýärler. Ve yeterlik wagtyň ýokdugyny duýsalar, has köp wagt döretmek üçin başga zatlardan ýüze gürmäge taýýarlar. Ýagny bu daňdan saat 4-de oýanmaly diýmek bolýan bolsa, günde ýene 3 saat garanmak üçin onda etmeli zadyňyz budur. Bahanalar yoktur. Eğer üstünlük kazanmak isteyen olsan budur. Bolmasa 1 saat 13:50 ya da ondan soň yatmağa devam ettirin. 5 ýyl soňra özüňizi häzirki ýagdaýyňyzda taparsyňyz. Bolmasa sana aýdýanlarymyň hiç birini dinlemäge mejbur dälsin. Ýöne her niçigen bolsa üstünlük kazanmak isleyen biri bilen gürleşýändiňe inanýan. Egzaminlerinden geçmek isleyen birini. Hatta bardygyny bilmediğiniz bir derejeye yetmek isleyen birini. Onu sinap görmeňizi isleyen. Bir gün, ýönekeýje bir gün içinde daňdan saat 4'te oýan. Şol 3 ýa-da 4 saatyň içinde näçerek köp zady başaryp boljakdygyny görün. Şondan soň ikinji gün ýerden saat 4'te oýan. Edil şol bir iş et. Şondan soň bir hepde dowam etdir. Şondan soň endige öwürleýänçe 21 günüň dowamynda et. Özüň bilen ýarış. Bu has gowy bolmagyň ýeketek ýoly bu. Milyoner bolmak isleýärsiňiz. Bir milliarder, bir üstünlük hikayesi, bir başlyk, bir direktor ve gönü talip. Özüňe bir ýagşylyk et ve her gün bir näçe saat kazan. Ýerden saat 4'te oýanmak bilen geleceğin üstünlükli milyarderi özüňiz. Sağ olun.